Yıkan ümran bolan jaýlar we yıkılan jaýlardan galan gaçan zatları çöpläp ýören adamlar. İlkinji gezek göreninde bu kadırlar dogrusy agyr söwüşden galan weýrançylygy ýatlatýar. Emma gürrüň Aşgabat barada barýar. Soňky döwürlerde şeli yıkan ümranlyga Aşgabatyň ençeme böleklerinde esasan 8 mart Lenin kolhozy, fizikultura, Nurberdi Pomma we Kururt köçelerinde duş gelse bolýar. Jaý kılşygyň häzirki tapgyrynda Agzalyan rayonda bary ýogy bir näçe günde häkimetler tarapyndan ýüze golay jaý kıldy. Jaý kılşygyň bu tapgyrynda gürrüň gidýän ýerde ýene-de jemi 200 töweregi jaýyň ýykylmalydygy aýdylýar. Şol ýykylmaly jaýlaryň eýeleri bolsa, häzirki wagtda öz ýykylmaly edilen jaýlaryndan galan gaçan zatlaryny çöpleýärler. Paytaxtyň Agzalyan etrapynda dowam edýän yıkan ýumranlyk şu aýyň ilkinji hepdesinde Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda Aşgabatyň şäher häkimliginde geçirilen ýygnakdan soňra başlandy. Şol ýygnakda beýleki meseleler bilen bir hatarda Aşgabaty gaýtadan gurmagyň nobatdaky tapgyry hakda hem gürrüň edilipdi. Lenin kolhozy we beýleki etraplarda dowam edýän häzirki ýaly jaý kılşyklar mundan uzal şäheriň beýleki ençem etraplarynda da bolupdy. Ýykylan jaýlaryň sany hakda takyk resmi maglumat ýok. Ýykylan jaýlaryň ýaşaýjylarynyň näçesiniň täze jaý bilen üpçün edilenligi hakda hem maglumat berilmeýär. Aşgabatda habarçy Sultan Açylowanyň aýtmagyna görä, häzirki tapgyrda ýykylan jaýlarda ýaşaýanlara eger olaryň tegişli dokumentleri, öý kitaplary bar bolsa, onda täze jaý bilen üpçün etmek guadasy berilipdir. Senin öz jaýyna tegişli dokumentleriň düzüw bolan halatynda öý kitabyň bar bolup şo ýerde sen ýazgyda durýan bolsaň, islendi kojalyga jaý berýärler soňky döwürlerde. Ýöne eger de senin bir dokumentiňden täze kemçilik tapylsa, onda jaýsyz goýulan adamlaryň bolýar. Misal üçin wagtynda öý kitabyny edinilmändir ýa wagtynda ýazga girilmändir. Bir sebäp bolsa, adamlara kösençlik döredilýär. Bu jaýlaryň näme sebäpden ýykylanlygy hakda halka hiç ýeli resmi maglumat berilmeýär. Emma mundan uzal ýykylan jaýlaryň ýerinde söwda merkezleri, stadionlar ýaly uly desgalar gurulupdy.